Ýigrimi birinji jelese Dersi Sunene Tirmiziden Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Peygamber Huda aleyhisselatü vesselam'ın her gije mübarek keplerinden eşitýäs. Eşitmekden maksat näme? Şo zatlary özüň derňemeli. Her zadyň bir terezisi bar. Pamyň bir terezisi bar, o bilen geremläp gyzyl çekip bolmaýar. Olakan gafam bilen geremläpjik gyzyl çekip bolmaýar. O gyzylyň terezisi bilen-de kilolap pamyk çekip bolmaýar. Imanyň terezisi, amalyň terezisi bir kep dogrumy ýa egri dämi? Şoň terezisi näme? Allah Resulyň aýdany. Wazinu bil kystasil mustakim, Allah Tagala dogry terezi bilen çekiň diýýär. Şerigat ynsanyň ynsanyýatyna numra berýän zat. Halk, älem-jahan öwsün, şerigat öwmese, ol adamyň numrasy ziri sefr. Älem-jahan şony ýamanlasyn, emma şerigat şony öwse, Allah tebarek we taalaň ýanynda ol adamyň numrasy magbul boljak. Düýnki dersimiziň yzy Sahaby-i kiram razyýallahu anhu, Ebu Talha razyýallahu anhu ştada rowaýat etýär. Pygamber Huda aleyhisselam ýanyna bardyk diýýär. An Ebi Talhata razyýallahu anhu kal şekewna ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem el-ju'a. Baryp ýa Resul Huda aç biz diýdik diýýär. Açlykdan şikaýat etdik diýýär. Şeýle şeýle şuwla garnymyz dogry doýanak. Dogry iýer içer ýok diýip Açlykdan şikaýat etdik diýýär. Niräň möwsümi Mekgede ýa Medinede şopur bir daraň diýlen wagtlarymyşdyk. Wa rafa'na an butunina an hajarin hajarin şondan köýnekler galdyrdyk diýýär. Ýa Resulallah muny gözle, ýa Resulallah muny gözle. Her gaýsynyň garnyna bir daş daňyldy diýýär. Daşy bir şi adam şu garnyň bolmasa, şu biloňurgaň süňki dogry durmaýan şekildi. Şu egrelýär diýýär hotba-hot. Şo ýaşuly adamlar biri-birek gaýtýar-a, şolarda hakykatda garyn ýok-da. Zat diýmäni ýuwaş-ýuwaş egrelip gaýtýar-da şo. Garyn bolmasa, adam bil egrelýär diýýär. Onsoň şo daşy goýýarlar diýýär, bil dik dursun. O birde mädäň zadyň ýeli zady boşamadan üçin şoňa peýda bolýar. Köýneklerimizi galdyrdyk diýýär, şeýle-şeýle ýaly sulhular gözde muny, şyga şeýle bir açlyk bize. Bilimiz dogry saklap bilmeýäs. Ferefa'a Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem hacereyn. Pygamber Huda aleyhisselam şonda köýnegini galdyrdy diýip, meni gözläň. Iki däne daşdan gyrmyşdyk diýip. Yani şijire bir horluklary Pygamber Huda aleyhisselama sahabalara geçipdir. O näme diýip şola şu kadar horlanypdyrlar. Çünki garardy bir ummat, bir jamaat ynsanyýeta, ynsanyýeti öwretmeden çürim, olgu bolmaly. On bir adam olgu boljak bolsa we olgulyga intihap boljak bolsa näme etmeli? Öwünçä şol adam synawdan geçmeli bolýar. Allah tebarek we taala Musa aleyhisselamyň gowmunyň hakynda aýdypdyr. Ve ja'alna minhum a'immeten yehdun bi emrina ve ja'alna minhum aýlandyrdyk şol Beni Israillerden a'immeten imamlary ki başlyklary ki yehdun bi emrina bize Allah'yň we Resulynyň aýdanyna görä hidaýat etýärdiler adamlary. Zamany hidaýat etýärdiler, merdimi hidaýat etýärdiler, din diýýän hidaýat etýärdiler. Ýehdune bi emre, eýni Allah Tagalaň öz aýdanyna görä. Haçan? Lemma sabaru we kanu bi ayatina yuqinun. Ol wagty ki sabr etdiler diýýär. Men bir merheleleri bir adam eger Hudaý Tagalaň ýanynda magbul boljak bolsa, We Hudaý tebarek we taala şol adamy bu unwany halife-i ruý zemin kabul etjek bolsa, ki başga adamlara din öwretsin, şu bir sürü merhelele bar. Şu hetmin baýat geçilmeli. We hatda din ýolunda alyp barýan ýoluň dogry ýol bolsa, dört merhele heň öňde bar. Dört merhele. Awwal istidbar, ikilenjiden istigbal, üçlenjiden hedaýa, dördünjiden riýasat. Allah Taala seň alyp barýan ýoluň dogry ýol bolsa, Molla Mehmet Ýusuf Kandehlewi rahmetullahi aleý aýdypdyr şony. Haýat sahabaň äwwelini getirýär. Bir adam Allanyň ýolunda dawat berip başlasa, bir jamaat Allanyň Resulynyň aýdanyna görä dawat berip başlasa, fakat özi etse-de ha. Şol Pygamber Hudaý aleyhisselam da Mekge-i Mükerremde 40 ýyl özi dik gezdi. Sen aýt 8 ýyl, 9 ýyl, 10 ýyl oglanmyşdyk diý. Ondan soňra şu dini, diýanaty, namazy, gyblany öwredilenden soňra aýyny Abdul Mutallebe görä. Şol namazy, zikri saňa diýsem barahym, Ybraýym aleyhisselamyň sehifesinden galan zady okymaklyk bolsun, tawaf bolsun, hemme zady pygamber edip gelipdir aýnymy, özi edip gelipdir, hiç kime zat diýen zady ýok, lakap alypdyr Muhammedi Emin. Haýsy bir dawa, bir gürrüň bolsa, ara çözüp bolman, kim gelmeli? Muhammedi Emin gelsin diýerlemişik, aleyhissalatu vesselam. Emma ol günki aýtdy, şu aýdan gün şoňa däl diýdiler. Özüň gowy bolsaň, halka zat diýmeseň, halk sen bilen işi ýok. He, özüň gowy bolsaň, halkyň egirsine egir diýmeseň, goşulmasaň, ýöne egirsine egirde diýip durmasaň, sen bilen halkyň işi ýok. Emma ol bir gün eke sen aýdyp başlasaň, şol gün saňa näme etýärler? Barmak çommaldy diýýär. Onşa taýdan Molana Mehmet Ýusuf Kandehli bir hamda aýtýar, dawatyň ýolunda Tebligiň ýolunda hakyky Kuran, sünnet, şerigaty ýörtjek bolup beren adamlar, jamaatlaň öwünde dört zat öwde bar diýipdir. Awal başdan istidbar, gaçyp başlaýarlar diýip. Şu bir merhele şi. Eger şundan geçip bolsa, istigbal. Istigbal geljek sonra. Kim getirjek? Allah Teala getirjek ony. Ondan sonra näme geljek? Hediyeler gelmäne durjak. Hatda şo başlyklara, Allah hefazat etsin şonda şolary adam gomrahyýa çekýän zatlar. Dördünjiden näme? Posta magamy riýasat piş etjek diýdi. Sen muňa goýaly, sen muňa goýaly diýip diýýär. Şu bir merhelele şula. Peygamber Aleyhisselam aýtýar, "Men iltemese ridallah." Men iltemese ridan nas bi sahatillah. Her kim adamdan razyçylygyny gözlese, Allah Taala narda edip diýýär. Adamdan göwnüni görjek, adamdan söýýän kemini aýtjak, aý gaçamasyn diýjek, ha ürkamasyn diýjek, bu bolup bersin beter bolamasyn diýip, penhankary etse, men iltemese ridan nasi bi sahatillah. Her kim adamdan razyçylygyny gözlese, Allah Taala narda edip. Näme bolar diýipdir? Sahitallahu aleýh. Allah şol adamdan narda bolar diýipdir. Ondan sonra we asqata aleýhi men ardahu fi saqati. O adamdan göwnüni görjek bolup Allah Taala narda edipdir da, adamlary razy etjek bolupdyr. Allah Taala ol adamlary narda eder mundan diýär. Allah Taala ol adamlary razy etjek bolup Allah Allah Taala narda edipdir. Allah Taala näme diýär? Şol razy eden adamlaryny bu adamdan narda eder diýipdir. Emma ýok, we men temese ridan ridallahi bi sakatin nas. Her kim Allahyň razylygyny gözlese, adamlar narda bolsa bolsun, men näme deýin? Ha, dogrusyny aýdyp dursa, merhele geçýärler. Şu istidbar gaçyp başlarlar, gaçyp başlarlar, emma yzyndan pygamberiň buşlugy bar, radiyallahu anhu, Allah şol adamdan razy bolar diýipdir. Şol Allahyň razylygyny görüp atdan düşdi, abraýdan düşdi, gözden düşdi, dilden düşdi. We arza anhu men asqatahu fi ridahu. O kän adam narda edipdir-de Allany razy etjek bolup. Allah Taala olary razy eder diýýär. Olary razy eder diýýär Hudaý Taala. Hudaýyň işi-de, adamyň işi däl. Hatta ýezinehu we ýezine kawlehu we amelehu diýýär. Hatda şoň bolup berşini, kefini, ýörüşini, oturyşyny, durşuny adamlaryň gözüne owadanlap, şuň alyp barýan ýol dogry diýdirmäne durdurar diýýär Hudaý. Kimiň işi? Hudaý Taalaň işi. Diniň ýolunda biziň öwren musulmançylygymyz sadaja musulmançylykda beş wagt namaz okamaly. Işe gidip gelmeli. Hawa, bes şu şundan aňyrda bir zat bize öwredilmäpdir dinde. Hemişe urşup gelmelimi? Hudaý Taala näme diýýär? Kad kanat lekum uswatun hasana fi Ibrahim wellezine ma'a iz qalu liqawmihim inna buraa'u minkum we mimma ta'budun min dunillah kafarna bikum وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة حتى تؤمنوا بالله وحده Kad kanat lekum uswatun hasana terjime farsi edip bolmaýar. Kad gelipdir. Set derset diýdi. Kanat gelipdir kadyň yzyndan hemişeki diýdigi. Fakat pygamber wagtyndaky uswa däl. Fakat pygamber wagtynda inen aýat däl diýýär Allah Taala. Lekum jar mejrur öňünden getiripdir. Kad kanat lekum uswatun hasana. Ýagny size bar ahim çendin set derset ulgu bar. Kimiň hakynda? Kim size ulgu? Fi Ibrahim wellezine ma. Ibrahim aleyhisselam bilen şoň ýaranlaryna size ey ummeti Muhammed ulgu bar diýýär. Näme etdiler meger? Iz kalu li kawmihim Ol wagty ki Ibrahim aleyhisselam özi ýaranlary aýtdylar öz kowmuna inna buraa'u minkum biz sizden bizar. We mimma ta'budun min dunillah Allahdan gaýry ybadat etýänleriňiz bar, bulardan-da bizar diýdi. We bada beýnena we beýnekumul adawa biz bilen siziň araňyzda adawat, duşmany aşkar boldy. Hatta tu'minu billahi wahde. Ta bir Hudaýa görä bolmaly diýençäňiz. Halky kenara goýmaly, ili kenara goýmaly, dine görä bolmaly. Bir Allaha Resulyna görä bolmaly diýençäňiz, biziň aramyzda dawa bar diýdiler şolar. Elan etdiler Hudaý Taala. Kurany şolar şize size ol guşy diýýär. Sen al şu wagt sen sen öz ogluň sen gewniň görmejek bolup halkyň gewnini görse, Seň tersiňe tursa, sen nagt narda bolarsyň. Hudaý Taalaň gewünini görjek bolup, halk narda bolsun. Gewün gören jennet görmer diýip türkmen ştadan etdirsin. Otam sen dawa bolýar dandy. O, nagadar dawa. Näce dogrulamam muny? Allah taşy aýatyň edýänini aýdypdyr. Asallahu umyt bar. Ey yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum mevedde. Siz Hudaý üçin duşmany etdiňiz. Siz Hudaý üçin juda bolduňyz. Siz Hudaý üçin mana kep gürrüň eşitdiňiz. Ara dawa düşdi. Asalla umyt ba Allah Taala ay yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum mevedde. Siz bilen şu duşman edenligiňiz bar, araňyzda muhabbet goýardy. Näce boljak zatdy? Taýak göter ha göter boldy. Nägadar gürrüň etdiler. Näce bolar bi? Wallahu kadir. Allah kadir şuňa diýdi. Allaň etjek işi bu, adamzadyň etjek işi däl bilýäňmi? Onsoň şu taýdan biz diýen şu öz hanabadamyzda ulgy bolmaly bolsak, jama ulgy bolmaly bolsak, şu bir merahiller bar. Şu zatlary hetmin teý etmeli. Ýogsam meni seni biziň jamaatymyzy, biziň oglan-uşagymyzy, biziň sirämizde, biziň tertibimizde bizi jamaa pişwa karar bermeýärler. Ibrahim aleyhisselam Kale inni ja'iluke linnasi imama. Allah Taala şony men seni ynsanyýete pişwa karar berjek diýipdir da şony. Şu pişwa karar berjeklik buşluk haçan gelipdir? Şoň ew ýanyna gele we idibtela İbrahime rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Ol wagty ki İbrahimiň Rabbi Allah Taala İbrahim aleyhisselam imtihan etdi diýe. Näçe däne höküm bilen. Hatyn etmelimi çäşim diýipdir. Hatyn etmeli. Palança ýaşly adam hatyn etmeli, çäşim diýipdir. Özüň bir bassa goý. Sen şu wagt mena öýüm şu ilerräkde. Oglan şu bir penjarany döwüp näme etdi etme. Aýnasda şeş şeýle her gaýry bir. Şeş gaýna da. Ýüreginde gorky bar. Baryp Mekke diýen ýer bir ýatan çöl, o da Mekke de ýok, bir beýjek galdy şu zada. Şo tada oglan şoň äpberip gaýtmaly. Ne çaý bar, ne suw bar, hiç zat ýok. Çeşm. Bir milletiň öňünde durup, bothanany döwmeli. Birçe özi. Çeşm. Bir millet bilen tarap boldy. 16 ýaşyndaky oglan. Ondan sonra oda girecekler. Oda girmeli, oda girmeli. Çeşm. Ýamaşlardan barýar beýlek. Ibrahim Aleyhisselam sonra oglan şoň görmäne. Öwül gaýtçyn, başa awalkak alten öwül gaýtçyny keplemelläden çeşm diýipdir. Näme diýse çeşm? Ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Şu imtihanatlaryny geçirenden sonra kale inni ja'iluke linnasi imama. Allah tarapdan müjde geldi. Ey İbrahim biz seni millete, insaniýete pişwa karar berjek. Şeýle bir pişwa ki Pygamber Hudaý aleyhissalama fettebi millete İbrahime hanife diýipdir. Ey Resuly Huda sen İbrahimiň yzyna düş diýip pygambere hitap edipdir. Şeýle bir pişwa karar beripdir. Haçandan soňra şu imtihanat gelýär, kynçylyklar gelýär, perişanlar gelýär. Şulary berdaş etmeli. Ýogsam pişwa karar bermeýär. İbrahim aleyhissalam hoş bolupdyr da. Kale ve min zurriyeti. Ya Allah mene pişwa karar berdiň, oglan uşagymdan da diýipdir. Oglanşyňda pişwä karar berseň, Allah Taala näme diýipdir? Kale la yenalu ahdi zalimin. Bu pişwä bolmaklyk ersi zat däl diýipdir Hudaý Taala. Sen pygamber bola bola, sen oglanşyň eger teleke bolsa, sen oglanşyň eger dindar bolmasa, sen eger özüň gowy bolup oglanşyň dindar bolmaklygyna, halal logma iýmekligine, tagwa bolmaklygyna, diýanatyna ähmiýet bermeseň, sen öz gawulygyň bilen oglanşyň gawy bolmaýar. Käwagtlar şu jamada görýärsiň, Hudaý saklasyn. Şu falanyň özi gawşa diýýär-de. Şu oglan şo teleke çykypdyr diýýär. Men o arada birini diýdim, şu sen aýtýan gawyň Hudaýyň gawsym şo diýdim. Hudaýyň gawsym şo. Indi kemez kem musulmançylykda sen Hudaýyň gawsy boljak bolsaň, bäş wagt namaz üçin jamata gelmeli. Şuňa hiç bir bora biýasy ýok şuň. Öýde okaýsaň ýarym ýa sogap ýok, janyň sag bolup, keýpiň kök bolup gijä galmapdyr, ýöne öýde oturan ýerinde hawa-da metjitde 25 barabar sogap, öýde okaýsaň bir sogap. Şu bir sogap-da ýok, täze gaty-da günäkär. Bäri başy da musulmançylygyň işi, bäri baş. Meni şu Allaň Allaň gawsym şu. Allaň gawsy bolsaň, Allah Taala senden iş alýar. Tohmy tijiňde-de näme etýär? Iş etjek adamlary goýýar. Onsoň şu sada sahabalar gördi. An Samak ibn Harbin kal semi'tu Numan ibn Şirin yaqul alastum fi ta'amin we şarabin ma şi'tum. Numan ibn Beşir radiyallahu anhu evvelin mevludi ki sahabala Medine hicret edip gelende bir az wagt oglan bolmady diye. Sahabalardan, ensarilerden hiç kimne oglan dogranak. Häki betfali badandy. Diýdiler tereke bolalyk derekli falan diýip diýjek boldy. De awwalky oglanjyk ki dünýä gelipdir, hijretde, hijretden soňra Medine Münewwere şey Numan ibn Beşir. Otam şo diýe siz bu günki şeýle bir halan zadyňyz, elestum fi taamin we şarabin ma şi'tum. Meger siz öz halal ýer içeriňizde şu günki gün hoş bolup gezeňizakmy diýip diýe ýarynakilere. Laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu aleyhi ve sellem ve ma yecidu mined dakali ma yemna'u bi batnahu. Men siziň pygamberiňizi gördüm diýe. Ki garyn doýurar ýalak bir köne hurma tapmardy diýe. Garyn doýurar ýalak bir köne hurma tapmardy diýe. Siz bu gün şejer nygmatda ýaşap ýarsyňyz diýip. Göz bilen gören zadyny aýdypdyr diýen. Onuň şu taýdan inşallah biz özümiz bana şi ulgu bolmaklyga beter Alada etmeli. We bu ýol uzak ýol, bir gün iki gün däl. Şuň hakynda doga etmeli. Ýa Allah, men seň aýdanyň bolasym gelýär. Seň diýeniňe görä bolasym. Asan et ýa Allah şuny. Namaza barmaklygy, namaz jemata barmaklygy, sünnete mutabyk bolmaklygy, hejaby raýat etmekligi, namaz jamatdan galmasyzlygy, namaz täjide turmaklygy. He, ýa Allah maňa asan et. Men rahnumaý et ýa Allah, men destgir et ýa Allah. Halysana ýalbarsaň, ýürekden suwsuzlyk gözläp, Şu Hudaý tebarek we taala sen dişinde bolar, huşunda bolar saňa näme eder? Dogrudan dogryga seni göwnüň açyk gider inşallah taala. Babu ma ja innel gina ginan nefs. Peygamber Hudaý sam aýdypdyr ki, baýlyk diýipdir, baýlyk ýürek baýlygy diýipdir. Kale Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem leysel gina an kitetil arz. Baýlyk malyň köp bolmaklygyndan nä diýipdir? Welakinnel gina ginan nefs. Baýlyk diýipdir, ýüregiň baý bolmaly diýipdir. Ýa şu baryňa razy bolmaklyk, olakam baýlyk diýipdir diýen. Ýa şu baryň bar, ýa bir mugyýatyň bar, aýlyjaň bar, güllüjeň bar, kargeri günüň bar. Olar şu aýlanyp dur, sen şuňa razy, sen baý adam sen diýipdir. Emma bir adam bar, bary bar, ýöne näme? Razy dä, ol baýlyk dä diýipdir. Babu ma ja fi ahdil mal. Malyň hakynda pygamber aýdan kep bar. Ki inne hadal mala haziratun hulwatun. Şu mal dünýäň maly. Haýsy bir maldan bolsun, mal-garadan bolsun, ýerden bolsun, ýurtdan bolsun, hulasa bir zat eke saňa pul bolup gelip başarýar. Bir zat eke seň dünýede seň güzeranyň şo bilen bolup dur, şu bir ýaşyl sersebzi we şu bir gawdatçy diýipdir. Süýji zat diýipdir. Ýöne men asabahu bihaqi burika lehu fihi. Her kim şu dünýäň malyny Allah Resulyň hökmüne görä, şerigata görä ýygnasa, şoňa bereket berler we şo bereket berlen malla oglanşygy-da salyhy boljak. We rabbu mutakawwizin, şebesýar, dünýäň malyna çümýän adamlar bar. Fima şa'at bihi nefsuhu min malillahi we rasulihi. Öz halanyna görä ýaşaýar, ne üşür bar, ne zekat bar, ne sadaka bar. Öz halanyna görä dünýäň malyny harç etýärler ýa gazanýarlar, Leýse lehu ýewmel kyýameti illen nar, ertir kyýamat gün ol adamlara otdan başga hiç zat bolmar diýdi. Şu taýdan şi günoňşugy gazanýan ýerimizde he gören habardar bolmaly, has-da ýalana habardar bolmaly. Ýalan, ýalan allap idiň ýani haram idiň da. Oglanşyň haram idirýärsiň. Ondan soňram şo oglanşyk öz başyňa şir bolýar. Beter habardar bolmaly, Allah Taala'dan towfik dilemeli inşallah Taala şu zatlaryň hakynda. We yzyndan-da pygamberimiz lanat edipdir. Kimi? Dünýäniň malynyň yzyna düşüp gelen adamlar ýeke diýanatdan habar ýok. Derse aljak, wam aljak bilan nisbet. Halal haram işi ýok, dogry egri işi ýok, garaz gazanjak. Lu'ina abdud dinar, lu'ina abdud darahim diýipdir. Lanat edildi. Dinaryň bendesi diýýär. Lanat edildi derhemiň bendesi diýýär. Menzur kim bir adam eke halal haram saýgarmany garaz şol dünýe maly gazanmaklygyň ugruna düşýän adamy Pygamber Hudaý aleyhisselam şony lanat edipdir. Hop Allah ta towfik bersin. İnşallah erte akşam Terjime gijämi de şeýdem. Terjime Kuran inşallah özümiz hem gelmeklige alada edeýliň, başda dost ýar daş töwerekden haýra inşallah sebäp bolaýly, dost ýarlary inşallah çagyraýlyň. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.